Adamzadyň ýaşan ömründe iň erwet geçiren synaglarynyň biri Sowet alymlar tarapyndan geçirilen uky synag diýip atlanyrlar. Adamzat bir ay uksyny almasa näme bolar diýen soragyň jogabyny bilmek üçin olar başga ýurtdan getirilen ýesir alan 5-6 sana adamlaryny ýürüýti bir sanjagyň içine salýarlar-da, egerde 30 günläp uksyz geçirmek başarsaňyz, onda biz sizi goýberjek diýip olara wada berýärler. Bu üýüň içine bolsa, ýürüýti adamlaryň uksyny tutturmaýan bir gaz goýberip 30 günläp olar şol ýerde saklamagy başarýarlar. Başdaky 2-3 gün olar iýip içip, öňki adamlar ýaly ýaşamagy başlasalar da, başda hiç da duýulmaýardy. Emma 4-nji günden hemme zat üýtgäp başlaýar. Adamlaryň psihologiýasy üýtgeýär we şeýlelikde adamlar ýuwaş-ýuwaşdan öz özlerini iýip zombulaşmagy başlaýarlar. Bu arada aýratyn bir kinolar hem çykaryldy. Kinolar diýsen gorkunç, şonuň üçin çağalara däl, 18 ýaşly ullara görmek maslahat berilýär. Bu wakanyň bolan nugarada hinizde hiç ýerde dogry we anyk baglanmat ýok. Ýöne şonu da bu wakanyň bolan nugarada bir näçe ýerlerde aýdylyp geçilýär. Şonuň üçin ilmi-dama egerde sagdyn bolmak isteseňiz, ukyňyzy wagt-wagtyny almagy ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun.